Mansuri Kuli Urdu Kumandan Alhaj Muhammad İsmail Rasiksa. Talipların eng soňky bellenmelerinde Qari Muhammed İsmail Rasik 203-nji Mansur Kuli Urdu'nun serkerdesi Jowzjan welaýatynyň täze howpsuzlyk serkerdeligine bellenipdir. Jowzjan welaýatynyň yerli edaralarynyň aýtmaklaryna görä, bul üýtgemeklik howpsuzlyk ýagdaýy güýçlendirmek üçin ülkemiziň demirgazygynda herbi howpsuzlyk goramaklaryň arasynda sazlaşyk we köpeltmek maksady bilen ýerine ýetirilipdir. Qari Rasik Afganistanda Türkmen kowmynyň tanynmaly adamlarynyň bolup geçen ýyllarda taliplaryň hatyrynda alayda hem Paktika, Khost welaýatlarynda möhüm rol oýnapdyr. Yerli çeşmeleriň aýdyşlaryna görä, taliplar böyle bellemek arkaly özleriniň barlyklaryny we täsirlerini ýurdun demirgazygynda Türkmen jemgyýetleriň arasynda artdyrmak isliyor. Habarnamalaryň görkezmegine görä, Jowzjanyň öňkü howpsuzlyk serkerdesi merkeze çağırlypdyr. Ýöne bu hakda resmi suratda maglumatlar taliplaryň sözjüsi tarapyndan ýaýran däl. T24 telewizioni Abdurrahim Kerimi.